يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Şolara özlerinin perverdigari özünden bolan rahmet bilen we özünün razyligi bilen we cennet bilen buşluk berer. Ol cenneti ki şonda şolar üçün tökünmez nimetler bardır. خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Şonda hemişelik bolarlar. Tahqiq Allah tebarek ve Taala'nın nihayette uly sowabı bardır. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Ey müminler! Eger atalarınız we dogallarınız imandan kafirligi yaxşı bilip kafirlikde qalsalar, olarny özüňize dost tutunmaň. We her kim şolaryny dost tutunsa, es olar da zalimlardandır. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ayt eger sizin atalarınız we oglanlaryňyz we dogallarynız we hatyllaryňyz we ýaqyn garyndaşlaryňyz we kesbeden jemeden mallaryňyz we kesat bolmagandan gorkýan tijaratlaryňyz we ýaxşy görýän öýleriňiz sizlere Hudaýdan we Hudaýyň Rasulundan we Hudaý ýoluny jeng etmekden ýaxşyrak bolsa, pes Hudaýyň azabynyň gelmegine muntazir bolun. Ve Allah tebarek ve Taala fasık cemaatlaryny hidayet etmez. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Tahqiq Allah tebarek ve Taala köplerçe jeng meydanlaryna we Hunayn gününde size nusrat we ýarylyk berip, sizi düşmanlaryňyza galip etdi. Wagty ki sizi öz köplüğüňiz täçjuby goýupdy. Pes şol köplük sizden hiç zatyny def etmedi. We yer size dar görünni, şo giňligi bilen. Ondan soň gaçyp arkaga öwrildiňiz. ثم
أَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَأَنزَلَ جُنُودًا لَّمْ تَرَوْهَا وَعَذَّبَ الَّذِينَ كَفَرُوا ۚ وَذَٰلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. Soň Allah tebarek we taala özüniň rasulyna we mu'minlere bir teskin we aramış berdi we siziň görmeýän leşkerleriňizi nazil etdi. We kafir jemaatlara azap berdi we şudur kafirlaryň jezasy.